Hemmeňe salam. Sizin bilen täze bir videoda görüşýär. Bugünkü videomuz ertir bilen uykuňyzda nähili ýagdaýda turup bilmeligiňiz hakynda üns beriň. Haçanda nähili ýagdaýda turmalygyňyz hakyndadyr. Bir günümizde bizim keyfimizin gowy bolup bolmamasy, döredijikli ýagdaýda hereket edip etmemeliligimiz, şol gün boýunça pikirlerimizi kontrola alyp bilmeňimiz ýa-da bilmemeňiz şol gün ertir biziň nähili ýagdaýda turandygymyz bilen baglanşyklydyr. Meniň bu aýtjan zatlarym hiç berde meniň özümden oýlap tapan zatlarym däller. Bular alymlaryň ýyllar boýunça geçiren barlyklarynyň netijeleridir. Bu sebäpden meniň bu aýtjan zatlarymy ulakan bir üns bilen dinlemeňizi size haýyş etdim. Eger siz bir günüňiziň gowy ýagdaýda geçmegini isleýän bolsaňyz, şol gün siziň keyfiňiziň gowy bolmasyny we aktiwni ýagdaýda hereket edip bilmegi isleýän bolsaňyz, meniň bu aýtjan zatlarymy üns bilen dinläň we onu gönlüňiz ýarasa durmuşda ulanşa goýun we üstünde barýan ýollarda gowy zatlar gazanyň. Demek başlaýan. Köp adamlar akşam ýatdan mahalary telefonlaryny ýanlaryna alyp ýatýar, dogrymy? Bu ulakan bir ýanlışlaryň biridir dostlar. Sebäbi akşam siz ýatýarkanyz telefonuňyza jan gelip biler, SMS gelip biler ýa-da haýsy bolsa bir aplikasiýondan size habar gelip biler. Netijede telefonuňa gelýän ses siziň turmaňyza, ýani süýji bir uykudan daşyna çykmaňyza sebäp bolup biler. Telefonumy bezbukda goýaryn diýmän. Bu da bolan sebäbi telefonuna jan gelýär, SMS gelýär ýa-da şoňa mesaj bir zatlar gelende telefonuň ekrany isleýäňiz we islenmeseňiz de ýanýar we beyniňiz muny duýýar dostlar. Siz onu bilmän bilersiň, ýöne beyniňiz muny reski duýýar we bu da ona yarama täsir etýär we siziň köp ýagdaýlarda süýji uykudan turmaňyza da sebäp bolup biler. Akşam telefonuňyzy ýanyňyza alyp ýatmagyň başga bir ýanynda gaç köp adamlar bilen turanlarynda göne telefona ýapyşarlar. Göne ölüp barýarlar, ýani kim maňa jan etdi, kim SMS ýazdy, kim men Instagramda suratyma like bastı, kim kime bastı, kim kime basmady. Ýani şuňaly bir zatlary görmek üçin gaçyk istenýärler, dogrymy? We bu netijede eger siziň telefonuňyza bir yaramaz bir habar gelen bolsa, ýani yaramaz bir SMS ýa-da garaşan bir SMS-iň gelmedik bolsa, bu da siziň uykudan gowy oýup turup ýetmeýänkäňiz bolsa, bu siziň şol gün boýunça keyfiňiziň erwet bolmasyna sebäp bolup biler. Bu sebäpden size maslahatym hiç wagt telefonuňa ýatdan otaňyza salmaň ýa-da paletde goýun. Gowy bir turýançaňy paletden açmaň. Soňra köp adamlaryň goýberýän gatulakan ýanlışlyklaryň biri de akşam ýatmakka bir näçe budinlik görýär, dogrymy? Mysal üçin diýeli adam saat 7-de turmak isleýär. Başlar saat 7-den, 7-de bir budinlik, 7:05-de bir budinlik, 7:10-da bir budinlik, 15-de bir budinlik. Bu gatulakan ýanlışlyk dostlar. Soňra da ýene bir goýberýän ýanlışlyklardan biri de budinlik çalanda adlajit knopkasyna, ýani gecikdirme budinligi 5 minut gecikdirme knopkasyna bassalar. Bu da ýanlışdyr dostlar. Hiç wagt şol günüňiziň gowy geçmesini isleýän bolsaňyz, hiç wagt birden köp budinlik gurmaň we budinligi çalanda bu gecikdirme knopkasyna basmaň. Bunun gatulakan ziýany bardyr, ýani günüňiziň aktiwni geçmesi üçin. Size düşündiren bir gün boýunça adamyň uykusy bir näçe uyku halkasından ibaratdır. Olaryň her biri de 75 bilen 90 minut arasyndadyr. Akşam ýatjaňyz bir uyku halkasyny geçirýäňiz, ikinjini geçirýäňiz, üçünjini geçirýäňiz uyku halkasyny, soňra dördünji uyku halykasyna şuňaly gelýäňiz, bu dünýäňiz çalýar, dogrymy? We beyniňiz bu uyku halkasyndan daşyna çykýar. Ondan soň seretýäňiz, daş töwrüňizi seretden, daş töwrük garanky, bir hil howada sowuk ýaly, ay ýok, ben 5 minut ýataýyn diýip, bu dünýäňizi 5 minut gecikdirýäňiz we ýatjaňyz. Ondan soň siziň beyniňiz bu 4-nji uyku halkasyndan galan ýerinden başlanyp, başga täze bir uyku halkasyndan ýola çykýar. Soňra berden gitdi, 5 minutdan
bu dünyni çalya, beyniniz bu uyku halkasından yine daşına çıkka. Ondan sonra siz yine 5 minut geçiktir yani. Beyniniz yine başka bir uyku halkasından yatmanı giriyor. 5 minuttan yine bu dünyni çalya. Beyniniz yine uyku halkasından çıkka. Ve beyninizin bir neçe gutarılmadık uyku halkasına girip çıkması onu gatı erbet yağdayda tesir etdi ve siz ol gün boyunca bir hili keytsiz yağdayda hareket etdi. Hiç tat edetiniz gelme. Hatta özünüz uzaklı gün boyunca uykulu yağdayda duyuyorsunuz. Yani bir yatmanın yeri gözlep veriyorsunuz. Bu sebepten dostlar size gatı ulakan maslahatını hiç bir zaman birden artık bu dünyü kurman ve bu dünyünüz çalanında adlajet knopkasına basman. Size erterin er bilen näkil gowy ýagdaýda turup biljekdiňiz hakynda bir näse maslahat beren dostlar. Birinji maslahatym ýanka aýdanım. Birden köp bu dünyü kurman we adlajet knopkasyna basman. Soňky maslahatym er bilen turanyňyzda otaňyzyň tutusyny açyň sebäbi otaňyza bir ýagtylyn gelmedi beýningizde gowy täsir etdi we bu siziň çaltyrak gowy ýagdaýda hereket etmek islegini döretip bilýär. Soňra baryp öz ýatağınıza ýyňlan. Sebäbi haçanda siz bele seredeňizde bir ýyňlanmadyk ýatak göreňizde sizde ýene şoňa baryp geçip ýatmak islegi döretip bilýär. Bu sebäpden zanymeskan açýaňyz ve göni baryp ýeriňizi gowy zafrak edin. Ondan soňky etmeli işiňiz ertir iri bilen gimnastik edin, yani zarat edin. Eger wagtyňyz bar bolsa meditasiýon edin. Bundan sonra köp adamlar ertir iri bilen kofe içýär, dogrymy? Bu da alimlaryň geçiren barlaklarynyň netijelerini göre ertir iri bilen bir stakan arasa su içmek, bir kofe içmekten has köp peýdalylar. Bu sebäpde size maslahatym ertir iri bilen kofe içmegini goýun. Onun yerine bir stakan arası su için. Bundan sonra etmeli işimde dostlar. Duş almak, doğru mu? Gat köp adam yani. Zadette. Duşa baryalı, gılgın suva duş alalı. Bu da yanlış deyipler dostlar. Hiç kelimin yanlış ben. Bu gatullakan bir yanlıştır. Sebebi gılgın suva duş almak, erterin yerden gılgın suva duş almak sizin mistalarınızı goşatlar, sizi ıskından düşürer ve neticesi kendi bir hareket edetiniz gelen o. Hatta terden geçip yatmak da islah bilen. Bu sebepten kızgın suva değil dostlar, soğuk suva duş alın. Soğuk su beyninizin adrenalin ve endorfin çıkarmasına gatullakan kömek edecek. Şununla videomuz guturdu. Yani size bari aytıp bilecek dağıtlarının şular gönlünüzde yaran olsa like basmağı da hem de öz fikirlerinizi komentarda yazmağı da sizden ullakan karşılayacak.